Assalamualaikum arkadaşlar. Men şu Davut'un müdürü Murat Kurban'ı izlemesin ya. Murat ağa, sen organ işgalini senin tarafına geçse soğut verecek. İlkinci koçağa çıkan 100 adama bayrak verecek. Türkmenistan adına medal verecek deyip. Ağam sen ankan aç başlattırın. Halk pullen aldar, mitinge çağırılanan bize senden işte. Sen halk pullen satın alıp koçağa çıkaracak bolan söylem. Şeýtmeklenam gaýtam seni halkyň arasynda özüňe bolan nima çyrýar. Zamanlar sözüňde ýepa ýok sen. Şuň bir zat diýen, ýeti başga bir zat diýen. Sen diňe öz kandidaturyny öňe durly ýalanlar, herkil ýollarly öz statusyny aldyrjak bolan. Men aýdançy. Eger görýän bolsaň, senin ýalanlaryňa saparaga, halmadaga, türkmen halk analiz edip otyr şolary. Ýa-da sen diňe özüň akylly saýyp, beýlekler samsy hasaplaýarmy diýenim. Bilmeseň bilip goýan. Mitinge ýa-da köçäge çykyljak bolsa, pul üçin däl, halk üçin, wata üçin çykylýandy şoň. Ýurdun daşynda näçe gygyryp, ýyrtylyp oturanda da halk öz içinde ayağa kalmasa peýdasy ýok şoň. Ýene bir zat. Bizim günämizden iksan adam tutul diýen bol. O zatlara özüň näke saýyň okdy. Şonuň ýaly ýardam berýän bolsaň, han şolara kömek etmeli keninde. Ay 14'e geçip gitti. 11:00'da çıkın, 12:00'da täze durmuş başlanýar diýen bolup. Sen näme gurulmy etdiň şonda?